Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz yine de Hudaýyň mukaddes ruhu barada gürrüň etmemizi dowam etdirýäris. Hudaýyň mukaddes ruhu biziň aramızda, biziň içimizde ýaşaýandyr. Köne ähde biz ilki başta mukaddes ruhun yaradılışda bar boldygyny gördük. Peygamberlerin durmuşunda, padşaların durmuşunda mukaddes ruhun eden işlerini gördük. Hazır biz täze ähde İsa Mesih yere gelişinde mukaddes ruhun rolunu o barada gürrüň etdik. İsa da Hudaýyň ruhu arkaly durmuşa çıkmadık Meryemden göwreli bolup doğulupdy. Hudaýyň mukaddes ruhu İsa'nın üstüne kepteri hökmünde inipdi. Hudaýyň mukaddes ruhu İsa Mesih'e şu ıhtiýary berdi. Yahya su bilen çümdürer, İsa Mesih diňe bir su bilen däl, ol sizi mukaddes ruh bilen çümdürer diýip, mukaddes ruh bilen çümdürmek mümkinçiligini, bu işi diňe İsa Mesih'ten başka hiç kimin edip bilmeýänligini biz mukaddes kitaptan gördük. Bugünkü gepleşigimizde biz täze ähdiň Resullaryň işleri diýen kitabyna serederiz. Resullaryň işleri diýen kitabı başgaça aýdan wagtymyzda bu kitabı mukaddes ruhun işleri diýip adlandyrsak has dogry bolar. Çünki bu kitapdaky Resullaryň döwründäki mukaddes ruhun başlan işi mukaddes ruh bolmasa onsuz bu iş asla yerinden de gıymıldamazdı. Mukaddes ruhsuz adattan daşarı vakalar, kudratlar, alamatlar hiç bolmazdı. Şonun için biz hazır Resullaryň işleri diýen kitaba giriş etmezden ozal ilki bilen meniň iň gowy gören şeýle söýýän bir aýadym bar. Köne ähde bu aýady okumak isleýän. Bu aýat Zakariya kitabynyň 4-nji babynyň 6-njy aýadynda. Seredin. Ol maňa şeýle diýdi. Zakariya Hudaýyň periştesi bilen gepleşýär. Ol maňa şeýle diýdi. Bu Rabbiň Zerubabula güç we zorluk bilen däl de diňe meniň ruhum bilen iş bitirersiň diýen sözi muny hökmürowan Rab diýär. Bu aýdylan söz onun üçin düşünüksiz bolýar. Emma soňunda ol Hudaýyň näme diýjegine düşünýär. Bizim üçin bu hasta düşünükli bolup görünýär. Seredin Hudaý şeýle diýär. Güç we zorluk bilen däl de diňe meniň ruhum bilen iş bitirersiň. Başka ýoly ýok. Hudaýyň padşalygynda dünýäniň padşalarynyň bilen Hudaýyň padşalygynyň arasyndaky tapawut şundadyr. Hudaýyň padşalary, yer ýüzündäki padşalar we hökümdarlar öz işini, öz islegini, öz öňünde goýan maksatlaryny nämeler bilen ýerine ýetirýärler? Güç bilen, goşun bilen, pul bilen, öz ady awraýy bilen, öz täsiri bilen, siyasi täsiri bilen, her hili yollar bilen bu dünýäniň padşalary öz erkini, öz islegini, öz maksatlaryna şeýle ýetýärler. Emma Hudaýyň padşalygynda bu dünýäniň padşalarynyň ulanýan prinsipleriniň, düzgünleriniň hiç biri geçmeýär. Hudaý beýle ýoly saýlamaýar. Hudaý beýle ýol bilen özü de iş etmeýär. Hudaý beýle ýol bilen iş etmäge, iş bitirmäge öz izine erizjiler, peygamberler, o İsa'nın şagirdlerine de bu yolu maslahat bermeýär. Olara şeýle yol maslahat berýär. Siz güç ulanmarsınız, zorluk ulanmarsınız. Hiç bir yamanlık bilen, koşun bilen däl de diňe meniň ruhum bilen iş bitirersiniz. Bu nähili täsin. Hudaýyň ruhu bilen iş bitirersiniz. Meniň size beren tawşyryklarymı, meniň size beren beýik tawşyrygymy siz diňe meniň ruhum bilen ýerine ýetirersiniz diýär.
Gelin seredelin. Bu hakikattanam şeyle boldu mu? Resulların İşleri diyen kitabın 1. babında şeyle zatlar yazılan. 1. babın 4. 5. ayetlarında bir gün İsa olar bilen otyrka, şagirdleri bilen bile oturan vaktında şeyle buyruk berdi. Yerusalimden gitmeň. Menin owal aýdyşym ýaly atamyň wada beren peşkeşine garaşyň. Yahya sizi suwa çümdüripdi. Emma yine bir näçe günden siz mukaddes ruha çümdürlersiniz. Garaşyň. Bu gatı täsir galdyran ayatlar. Näme üçin İsa bu öz şagirdlerine şeýle diýdike? Näme üçin olara garaşyň Ýerusalimden gitmeň? Ozal başta İsa olara wada beripdi. Mukaddes ruhu iýerjekdigine, özünün göge alnandan soň mukaddes ruhu olaryň üstüne dökjekligine, olara mukaddes ruh beriljekligi barada wada beripdi. Bu bir peşkeş ýa-da bu bir sowgat, bu bir syýlag diýe. Bu syýlagy alýançaňyz Ýerusalimden hiç bir yere gitmeň. Siz Yahya arkaly suwda çümdürildiňiz. Indi bolsa mukaddes ruha çümdürlersiniz. Ondan soň mening size buyurany işimi edip başlarsınız. İsa näme üçin beýle garaşmagy öz şagirdlerinden talap etdi? Sebäbi İsa bilýärdi. Güç bilen, zorluk bilen, goşun bilen däl. Olar mening şagirdlerim. Mening olara buyuran işlerime, hyzmatymy mukaddes ruha çümdürilmeseler, mukaddes ruhun gücünü almasalar, onu hiç yerine yetirip bilmeyeceklerini İsa Mesih bilýärdi. Gadyrly ildeşler, gadyrly doganlarym, bu hakykatdan hem şeýle. Biz Hudaýyň ruhu bolmasa, Hudaýyň mukaddes ruha bize gerek olan syýlaglary, gerek olan güýji, gerek olan bilimi, gerek olan akıldarlığı bermese, biz Hudaýyň padşalygynda hiç bir hyzmat edip bilmeýäris. Hyzmatdan daşarda da biz Mesih İsa'nın beren tawşyrygyna, onun sözüne göre, onun taglimatlaryna göre bir Mesih'i durmuşda yaşamagy da Hudaýyň ruhu bolmasa öz güýjümiz bilen bunu başarmarys. Şonuň üçin mukaddes ruhsuz, mukaddes ruh bilen çümdürilmezden ozal İsa olary gidin de plan işi edin deyip de yollamaýar. Näme üçin? Sebäbi İsa'nın bizi çağırýan ýaşaýyşy we hyzmaty bu bir ruhu söweşdir. Ruhu söweşe adam yaragsız, hiç bir yarag alman, yaraglanman ruhu söweşe gitmez. Hiç bir padşa da öz goşununy yaragsız söweşe iýermez. Edil şonuň ýaly da İsa öz şagirdlerini olara mukaddes ruhun peşkeşini ve güýjüni bermezden ozal, olara hiç bir yere gitmeň diýip olara tawşyryk berdi. Şol bir babyň 8. aýatynda ine bu iş başlaýa. Emma sizin üstüňize mukaddes ruh inende güç kudrattan doğularsınız. Yerusalim'de, tutuş Yahuda'da ve Samarya'da yeryüzünün 4 künceginde siz menin şahitlerim bolarsınız deyip cevap verdi. Ine şu taýda adattan daşarı mukaddes ruhun işe yönekey. Kimdir biri balıkçı, kimdir biri çopan, kimdir biri yine bir yönekey adam. Hiçbir beýlek adamlardan tapawdy yok. Ilımsız, bilimsiz, doğulandan bäri gemide balık tutup yören adamlar, köplençe İsa'nın izine eren adamlar, şeyli adamlardan ibaret bolýar. Olar mukaddes ruha çümdürlen soň, başkaça aydanımızda olar şeyle tutulup, doğulu duran suwa çümdürülüp çıkarılan ýaly, mukaddes ruha çümdürlen adamlar, eýem düýbünden başka hile adamlar, olar mukaddes ruhun peşkeşleri bilen, syýlaglary bilen dolu, bilimsize bilim, güýçsize güýç, akılsıza akıl, olara näme gerek olsa,
şol mukaddes ruha çümdürülmek bilen olar Hudaýdan özüne gerek olan zady aldylar. Hudaýyň güýji bilen dolandan soň olara sereden nähili uly bir tawşyryk, olara uly bir maksat öňünde goýdy da İsa olary bu dünýä yollady. Olar yönekey adamlar, owalardan yönekey adamların içinden saylanan İsa'nın şagirdleri mukaddes ruhtan doğulan da güç kuvvet alıp olar Yerusalim'de, öz şäherinde, tutuş Yudeýada, öz yurdunda, Samarya'da, yurdunun daşında, diňe bir Samarya'da da däl, tä dünýäniň soňuna çenle meniň şahyatlarym bolarsyňyz diýip olary mesk edip iýberdi. İsa'nın şagirdleri şol günden başlap bu adatdan da aşary güýç bilen olar hoş habary bütün batyrlyk bilen, edermenlik bilen, şatlyk bilen, gujur gaýrat bilen olar wagyz etdiler. Görýäňiz, hoş habarlarda ilki başta İsa'nın izine erenlerin nähili ejiz bolandygyny görýäňiz. Petrusyň nähili çydamsyz, sabırsyz, nähili bilimsiz, nähili özüni saklap bilmeýän, nähili gylyk häsiýetinde boluşunda nähili kemçiliklerine seretmezden mukaddes ruha çümdürülen Petrus indi müňläp adamlaryň öňünde durup Hudaýyň güýji bilen dolup şeýle uly şaýatlyk edýär. Hatta onun özü de hayran galýar. İlki başta Resullaryň işlerinde ol ağzını açıp İsa barada şaýatlyk edip başlanan wagtynda onun eden wagyzyndan şol bir günde 3000 adam towa edip Hudaýyň padşalygyna girýär, halas bolýar. Bu Petrusyň birinji wagyzy arkaly bolup geçen wakadyr. Petrus özüne inanmaýardy. Özünün başarjanlyklygynyň, ukybynyň nähili çäklidigini bilýän adamdy. Emma şol bir hatarda ol özünün Hudaýyň ruhu bilen dolu boldygyny, Hudaýyň ol arkaly edýän işleriniň onun edýän işi däl de Hudaýyň edýän işidigini, öz güýji bilen bu zatlaryň amaly aşmaýandygyny Petrus bilýärdi. Ve bilip durup öz durmuşunda Hudaýyň güýjüniň hereket etmegine yol verip Hudaýy şöhratlaýardy. Bu nähili täsin, bu nähili ajaýyp. Ine Hudaýyň ruhunyň adatdan daşary edýän mugjizalary, alamatlary, güýji biz şu taýda görýäs. Hatta öz durmuşumuzda da gadyrly ildeşler, biz hem hiç birimiz öz güýjümiz bilen Hudaýa hyzmat etmeýäs. Men öz durmuşumdan şaýatlyk etsem, meniň durmuşumda Petrusyň durmuşundan kän tapawutly däl. Men de öz özüme göwüne yetmeýän, öz aklyma, düşünjäme dayansam, onda men bugün siziň özüňizde durup Hudaýyň sözüni paýlaşar ýagdaýda däldim. Emma näme edýänem bolsam, meniň üstümden Hudaýyň ruhunyň ýerine ýetirýän işidir. Onun güýji bilen, onun akyldarlygy bilen, onun bilimi bilen, onun berýän söýgüsi, sabry bilen men Hudaýa hyzmat edýärin. Eger Hudaýyň ruhu menden aýrylsa, onda men bu işi etmäni başarmaryn. Çünki Hudaýyň işi adam güýji bilen, zorluk bilen, mal mülk bilen, beýle zatlar bilen amaly aşmaýar. Hudaýyň işi diňe onun bize veren mukaddes ruhu bilen amala aşandyr. Gelin dowam etdirelim ýene. Adatdan daşary güýji näme bilen deňeşdirip bolýar? Men köplenç seýahat edýän. Seýahat edýän wagtymda hemişe samolyota, uçara minmeli bolýan. Meniň üçin hayran galdyrýan, adamzadyň oýlap tapan bu tehnikasy meni her gezek oňa minen wagtymda ýerden bir näçe minutyň arasynda ol 10.000, 11.000 metr ýokary galyşyna ve sagatlap
dağların üstünden, depelerin üstünden, denizlerin, okyanların üstünden uçup dünyanın çar tarafına, dürlü künceklerine, qıys qawağıtın içinde nähili yetip baryanlığı barada oylanýaryn. Bu nähili bolup geçýär? Bunu adam ne edip oylap tapdy? Samolyot öz özünden nähili bu qıys qawağıtın içinde şeýle ulu aralygy geçip bilýär. Şeýle çaltlyk bilen uçup bilýär. Nädip ol şol yüzlerçe tonna agramlykdaky giden içi dolu adam yine öz agramy da nädip ol ýokary galyp bilýär. Nädip şol ýokarda ol uçup bilýär. Şol ýokarlykda nädip yere gaçman. Yerin yerin dartılma güýji diýen bir güýç bar. Fizikadan okan adamlar bilýändir. Yerin dartılma güýji hiç bir zady howada saklanmagyna ýol bermeýär. Eger şul elimdäki stakany men elimden aýyrsam, yerin dartılma güýji netijesinde bu yere gaçar. Sebäbi yer onu dartar öz özüne. Bulan bir güýçdür. Şonuň üçin bu howada saklanyp bilmez. Haýsy bir zady howada saklajak bolsaňyz, ol howada saklanmaz çünki yerin dartılma güýji var. Yer özüne dartyp yere gaçar. Näme üçin samolyot şeýle ýokary galýar we ýokarda şeýle uçýar, ol yere gaçanok. Yerin dartılma güýjünden artık olan bir güýç bar. Bu güýç ol samolyoty şeýle ýokary galdyrýar. Şol güýjüň netijesinde de ol samolyot uçup barmaly ýerine barýar. Şol biýik ýokarlyga galyp bilýär. Bu güýjem onuň motorunda bar olan güýç. Bu motordaky bar olan güýç yerin dartılma güýjünden yüzlerçe esse güýçli bir güýçdir. Şonuň üçin ol güýç onu şeýle agyr bolsa da ýokara galdyryp bilýär. Ol adatdan daşary güýç. Ine bu barada oylanan wagtymda men Resullaryň işlerindäki Resullaryň eden işlerine häzirem Hudaýa yürekden iman edip Hudaýyň mukaddes ruhundan dolu bolup hyzmat edýän adamlary şol samolyotyň ýokary galyşy bilen, şol samolyotda bar bolan güýç bilen deňeşdirýän. Bu güýç adamyň adaty güýji däldir. Bu adatdan daşary Hudaýyň güýjüdür. Hudaýyň güýji adamyň üstüne gelen wagtynda, Hudaýyň mukaddes ruhu adamyň içinde ýaşan wagtynda, bu ruh bilen adam hemişe dolýan olsa, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen hereket edýän olsa, Hudaýyň mukaddes ruhuna öz durmuşunda, öz yüregini açıp, öz üstünden onun hyzmat etmegine, hereket etmegine mümkinçilik beren wagtynda, Hudaýyň senin üstünden edýän işleri adatdan daşary, ýönekey adamlaryň edip bilmeýän işleri bolýar we has beýik işler bolar. Çünki bu güýçler, bu edilýän zatlar senin güýjüň bilen däl de Rabbin güýji bilen hereket eder. Şonuň üçin mukaddes kitapda yazılan Hudaý bu dünýäniň akyldarlaryny däl de ahmak saýýanlaryny saýlady. Kitapda yazılan bu dünýäde siz imanlılar adattan daşary akıllı ya Hudaýyň sizi saýlamagyna munasyp öz güýjümi görkezmek üçin şol güýçli adamlary, bilimli adamlary saýlaýyn diýip Hudaý saýlamady. Hudaý näme etdi? Äskerilmeýän, ejiz, güýçsüz, günäkär, günä bilen bütündoy hapalanan adamlary ilki bilen İsa Mesihiň haçtak eden gurbanlygy netijesinde olary halas etdi. İsa'nın haçta döken gany arkaly olary tämizledi. Olary tämizlep bolandan soň, halas edenden soň, olary özüniň güýji bolan mukaddes ruhu olaryň yüregine goýdy. Şol hiç kim hasap edilýän, hiç kimçe görülmeýän, bu dünýäde hiç bir
ähmiyeti bolmadyk adamlardan olaryň üstü bilen Hudaý özüniň beýik işlerini amala aşyrdy we häzirem aşyrýar. Diýmek, daş törekdäki gören adamlar, olar Hudaýyň adatdan daşar güýjüniň barlygyny, bu adamlaryň durmuşunda Hudaýyň beýikligini, onuň eden işleri görülsün diýip, ol dünýäniň hiç kim saýanlaryny saýlady. Biz hem şol hiç kim saýanlarynyň biridiriz. Hudaý bizi şeýdip halas etdi we saýlady we yönekey adamlaryň üstü bilen öz gudratyny, öz güýjüni görkezip, şu güneçenle ve gelecekte de ta İsa Mesih gelýänçe Hudaýyň işleri yönekey adamlaryň üstü bilen amala aşýar. Şonuň üçin men hiç zat başarmaryn, men edip bilmeýän, men günäkär, özüm günäleri yeňip bilemok, özüm meniň ähmiýetsiz, bilimsiz, okap bilemok, ýazyp bilemok, Hudaýyň sözüni wagyz eder ýaly men iki sözü birleşdirip gürrüň berip bilemok diýip özüňe beýle pes baha berme. Bir zady bil, seniň güýjüň we seniň akylyň, bilimiň çäkli bolup bilýär. Emma Hudaýa bütünlei özüňi bagyş eden wagtynda, öz ýüregiňde Hudaýyň ruhuny açyp, ýüregiňi Hudaýyň ruhuny açyp we oňa seniň ýüregiňi doldurmaga mümkinçilik berseň ve seniň üstüň bilen hereket etmäge Hudaýa ýol berseň, onda Hudaý seniň üstüň bilen akla sığmaz, adattan daşar beýik zatlary hökman eder ve munuň bilen de ýene de Hudaý öz adyny şöhratlar ve seni de şol bir hatarda bereketler. Goý Hudaý saňa akbata bersin. Amin.